20 martda yurdumuzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov gatnaşmagynda ähli halk bagy ekmek dawraty geçirli. Ýeri bilen döwlet başçymyz ähli halk bagy ekmek dawratynyň geçirilýän ýeri bolan paýtatymyzyň günorta günçügüne geldi. Täze taryhy eýamdy türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň ekologiýa we daňçylygyny öpçün etmäge gönükdirilen başlangyçlary hormatly prezidentimiziň başçylygyny ösünlikli durmuşa geçirilýär. Şunu yurdumyzdaky tokuy zowlaklarynyň çäkleriniň giňeldilmegine hemde onun tebigatynyň biologik köpdürliginiň gorulyp saklanylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Ýaş nesliniň bu ekili Berit Ruhowetiniň goşgy feterleri bilen döwlet başçymyzdan bagy ekmek dawratyna badylga bermäge haýyş etdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov bagy nahalyny oturdup ähli halk bagy ekmek dawratyna badylga berdi. Döwlet başçymyzyň ýurdumyzy bagy bosanyga öwürmäge gönükdirilen bu giňerimli çäre gatnaşmagy onuň ähmiýetini hasam artdyrdy hemde halkymyzyň milli däpleriniň dowamaty atarylýanlygyny aýdynlyk bilen görkezdi. Durly görnüşli nähelerin bu günjüň toprak huwaşetlerini nazar alyp ekilmegi, dagy teginäki giňişliklerde tokuy zowlaklaryny döretmäge mümkinçilik berer. Köpçüligiň bagy ekmek çäresi ekologiýa we daňçylygyny öpçün etmek bilen birlikde tebigatymyzy baýlaşdyrmakda möhüm ähmiýete eder. Halkymyzyň bu asly ýeşe jewitlikde gatnaşmagy watansöýçülük hemde ýurdumyzyň özboşly tebigy gözelligine hormat goýmak, şeýle-de ata-babalarymyzyň daş gurşagy bilen daşykly ýaşamak ýolgalarynyň häzirki nesiller tarapyndan münasip dowam etdirilýändiginiň aýdyn nyşanydyr. Ýurdumyzda ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak hemde tokuy zowlaklarynyň eýilýän meýdanlaryny ýetigderle giňetmek maksady bilen toplumlaryň we uzak möhletleýin milli tokuy maksatnamasy ösünlikli durmuşa geçirilýär. Ähli umumy howanyň üýtgeýän şertlerini bu maksatnamanyň amala aşylmagy dörnükli ösüşi öpçün etmekde hemde daş gurşagy goramakda möhüm ädimdir. Türkmenistan ekologiýa meselesinde halkara dialoga işçin gatnaşmak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine oňyn hyzmatdaşlygy giňetmek we ileki ýeri guramalar we düzümler bilen netijeli özara gatnaşyklary ösürmek ugruna çykyş edýär. Adamzadyň geljek bilen bagly meseleler çözmek işini işçiňleşdirmäge goşunt goşýar. Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlary halkara jemgyýetçiliginiň giň goýlugyna eýe bolýar. Olaryň hataryna aşgabaty Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada howanyň üýtgemek bilen bagly tehnologiýalar boýunça sebit merkezini açmak, Birleşen Milletler Guramasynyň suw strategiýasyny, Birleşen Milletler Guramasynyň aral deňdiniň sebiti üçin ýöretim maksatnamasyny ýeşe taýýarlamak, aral meselesini Birleşen Milletler Guramasynyň ýeşiniň aýratyn ugry hökmüne kesgitlemek, hazır deňdiniň ekologiýa we daňçylygyny gorap saklamak ýaly teklipler bar. Şeýle hem çäreniň çäklerine ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalaryň gatnaşmagyna dünýä aşhanalary atly halkara aşbellik bäsişi geçirildi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov dörli ýurtlaryň halklarynyň aşhanasynyň bir neçe tagamlaryny taýýarlamak usullary we aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Bu çäre halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna garaşdy beýtirip Türkmenistanyň parahatçylyk döreçidaşar siýasat ugurynyň aýdyn şöhlenmesine urly. Ulu ösünlikleri wesenýän şeýle çäreler garaşyp beýtirip Türkmenistanyň dünýä döwletleri bilen dostluk gatnaşyklarynyň täze belekliklere çykýanlygyny alamatlanyrýar. Hepdeniň dowamyna möhüm waýkalar hormatly prezidentimiziň il ýurt bähwetli halkara ähmiýetli işleriniň rowaşanýanlygyny, watanymyzyň ähli we ýokary depkinlerde ösýändigini aşkar etdi.